Gelip çykýan man şuňa. Gije ýok, gündiz ýok sýomka gidip otyr. Ol kim üçin? Elbetde, siz üçin. Ony kim edip otyr? Ana. Gije gündiz ýatanok ol. Hiç hili. Daýanç eseý bolýar. Goşun bolan bolsun. Oho. Jeka. Üç tut tutduňaý min alyp bä. Bagtyň geldi. Bagty gelen Jeren. Bulegin Jerenjan ody bilen girip külüni çykaryp barýaňlaý Jekam. Ejem dagy ile gorkaň hemme zady dyndym men. Bir naharam, et naharam daşlap gitdir. Bir çaýlaryna seretäý o narmanjan. Gyý, süýş aý, bir süýş. Süýş. Men çaýa seretjek bolsam, nahara seretjek bolsam, gorkany özüm etjek bolsam, sen näme? Men edip ýörme Jekam. Saňa näme şu galyň geçirilir şu zatlary etmejek bolsaň? Men etýän. Normal öýde posudaňam-a ýok şu zatlara seret-de. Şeýden bolup ýanyma gelmede. Posuda bilen bitýän, biz ujasýada posuda men alyp gelerin. Maňa sesiňi atdatma özüň. Maňa. Ýöne özüm giderin men ow. Men ýa sen git ýa men gitjek. Men bile gitsem men edilýän ne bela bela. Agzyny pytyr edýändir ýöne. Men na erkek oglan ha men bir sözüm bardyr men gidemok. Ýüregimi aýa sen deý urýarka, Meň dünýäme diňe. Alýo. How. Gowmy ýagdaýyň, näme işleýäň? Hiç-de. Günüň nähili geçdi bu gün? Normalno. Anna. Pulty bersene. Pultmy? Meh meh. Ewa. Sen näme meni sylaňokmaý? Meň bilen gurlaşyp durkaň başga biri bilen gurlaşýaňmaý? Men-ä bar wagtymy saňa sarp edip seň bilen gurlaşýan. A sen bolsa, meni goýaýyn gowsy. Ýok, bolýa bol gürleşeli. Menem seň bilen gürleşjek bolýan-da. Bol, näme hakda gürleşesiň gelýä? Gürleşeli. Aý bilemok. Halypa. Kürtesini at şoň. Bar. Özi atsyn diýen bolsa. Başga gezdirýän bolsam atyp bersinler. Kimi söýýän bolsam şol ataýsyn diýen. Ýapalymy? Gel at. Atalymmy, ýapalymy? Atyp bilerdim genji şol. Kakysjan agam aňsat ýaşulyň boldy. Watanymyza, ene-atasyna, Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza wepaly adam bolup ýetişdiler. Wepaly adam bolup ýetişdiler. Kakjan gardaşym agtyk ýaşy uzyn bolsun Wepa oglunyň ýaşy uzyn bolsun adyna eýe bolsun Allahym bir akylly edepli goç ýigit bolup ýetişsin özüňiz ýaly gowy adam bolup ýetişsin Allahym yrsgal döwletini Allah bersin. Тебе холодно и одиноко. Заходи, заходи в магазин Икон. супруг есть. Заходи в магазин Икон, приобретай верхнюю одежду, чтобы было тепло и уютно. Не балуйся, приобретай верхнюю одежду в магазине Икон. Своей жене. Своей жене. Ну и второй тоже. Я пошутила. Ýewropeýsk posuda, ýewropeýsk maşyna getirýän. Ene Dostavşik Alajygym Paýhas göçme toý hyzmatlary, Paýhas toý mekany, polnosy kuhnýany Berga föwraty, ýewropeýski zatlar. Paýhas soňky wagt diňe üýtgeşik üýtgeşik taktika çykaryp ulanýandyr. Gowy hyzmatda. Ine zatlaryny, posudalaryny Bergafa. Häzir bir gazelam gelýär. Ey, kamera alyp durmady Mergenjan, gel kömek etsene ho. Iň rahat hem gowy ýerleriň biri. Hawa, şu täze ýylda-da gaty ullakan täzelik boljak. Änewdäki Yhlas kafesi, restorany, ine administrasiýasy gelip, Hemme taşlaryny, pyçaklaryny, ondan tarelkalaryny, ondan bärki süýjülikler, kofe, çaý, hemme zatlaryny ýewropeýskiý Berghof posudasyndan täze serwis düzüp otyrlar. Yhlas market bar yhlasyny goýup, bar söýgüsini, gazanjynyň hem ullakan bölegini goýup, şu ýerden söwda etmäge nesip bolsa alan ýüklerini hem görkezerin i kafeni hem size görkezerin. Näme üçin bizden söwda etseler, biz olaň Söwda hakda ýetirmeliler. Ynam sizden, söwda sizden, netije-de bizden. Ýör. Ine, Yhlas restoranynyň, kafesiniň ine şunça ýükler indi nesip bolsa siz gowy datly tagamlary hasam gowy posudalarda eltip bererler. Dawayçy. Nesip etsin. Nesip etsin. Häzir baryp ýörite kafesine görkezjek. Bizi begendirdiň. Bizem hem Yhlas kafesini hemem şeýle gowy ýeriň bardygyny aýdyp sizi begendireris. Gitläber. Salowmaleýkim Armanda. Şu gün bize bir myhman geldi. 2016-njy ýyly öýlenemde birinji näme kömek diýip jaň edende. Arman. Jan adyňa döneýin. Asla Gülnar. Ha, myhmançylyk. Bu gün belli ýörite täze ýyla çenli skidkada ýarty bahasy. Hemme zatlar diýseň gowy haladyk. Nesip edenden alyşdyraly bizem skidka wagtynda. Şu ýüklense magazin ýarty gidýär. Nesip etsin. Dawayt rabotaýym. O aýdan sowgatlama mine bärde durandyr. Mine. Söwda ederler men mundan. Al otur-da. Dawayt rabotaýym. Berkaf 10 ýyldanam begenip ýatlarsyň. Täze ýyl şouňyz barmy, çykyş edýäňizmi diýýänler üçin ýazýarlar emma hemmesine jogap berip ýetişemzok şoň üçin şu wideoda düşündireýin. Gowy ýer 28-ine şowlumyzyň biri Paýhas toý mekany on bäşinji tapgyrda batly binada seret. Şeýle owadan ýerde şeýle owadan bina i sahnamyzda-da Jelil Nurberdiýew, Mähri Pirgulyýewa, Meşhur Myrat Mollaýew i DJ-miz amma gowy bir giden sponsorlardan sowgadymyz amma. Özem içi şuň ýokarky gatyna däl indi aşaky gaty 200 adamlyk bolýar. Ine bir şu kyn. Ýerler 200 adamlyk. Şoň üçin gaty gowy bolar. Paýhasly hereket etjek bolsaňyz onda şu Paýhas toý mekandaky şowy tutuň. Geliň şu ýatdan çykmajak sowgat bolar. 28-inde gelseňiz ikisine üçüne çenli gürrüň bar.